anlaştırılan wagtynyň gijikdirilmegi boýunça täkik faktlaryň görkezilýänligi bellendi. Şeýle-de Belarus tarapynyň $1 million enjamlaryň galan böleginiň getirilmeginiň wagt möhleti barada şu çakaçynly maglumat bermänligi aýdyldy. Belgorhimprom kompaniýasynyň kombinatyň gurulşygynda işleýän türkmen raýatlaryna aýlyklaryň gijikdirilmegi bilen bagly birnäçe ýagdaýyň ýüze çykanlygy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatynda aýdylýar. Türkmenistanyň bu maglumaty Belarus kompaniýasynyň işinden bildiren resmi näýileligi boldy. Geçen heptede Belarusyň Respublika Geňişiniň başlygy we garlykda gurulýan dagmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň gurulşygynyň gidişine gözekçilik edýän Mikhail Mesnikovich Türkmenistanyň elçisi Nazarguly Şaguliýew bilen duşukda Aşgabatyň garlykda gurulýan zawod boýunça öz üstüne alan maliýe borçlaryny ýerine ýetirmezliginden uly aladylanma bildiripdi. Onuň türkmen elçisine öz hökümetiniň Aşgabatyň bu proýektiň amala aşyrylmagy boýunça boyun alan maliýe we beýleki borçnamalaryny ýerine ýetirmegi gijikdirmeginden ören ýynjylyksız bolýanlygyny aýdypdy. Türkmen Himya Döwlet Konserni we Belgorhimprom açyk aksioner jemgyýetiniň 2009-njy ýylda bolçakyny ulalyşygyna laýyklykda Türkmenistanyň Lewap ýylaýatynda gurulýan dagmagdan baýlaşdyryş kärhanasy 2017-nji ýylyň 1-nji kwartalynda ulanmaga berilmeli. Bu ýerde ýylda 1,4 million tonna kali dökünlerini öndürmek gözeňinde tutulýar. Iki ýurduň arasynda gol çekilen ulalyşyga görä garlykdaky dagmagdan diýetgalarynyň taslamalary we gurulşygy 1 milliard Amerikan dollarynyň gowrak serişde durýar. Käbir gararsyz maglumatlarda bu gurulşykda Belarusyň 15 kärhanasyndan 700 çemesi işgäriň we 1000 çemesi türkmenistanly işgäriň işleýänligi aýdylýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 30-njy sentýabrda ýerden beýannamasyna görä türkmen resmiýetleri türkmen tarapynyň ulalyşyga görä öz üstüne alan maliýe borçnamalaryny ýerine ýetirmeýänligi barada Belarusly we beýleki habar serişdelerinde çap bolan maglumatlary Belarus resmiýetleriniň ünsüni çekip şeýle maglumatyň hakyky bolmadyk häsiýeti barada beýan edipdirler. Maglumatda Belgorhimpromyň amala aşyrylan işleriň tölegi üçin dokumentleriň wagtynda we dol görnüşde düzülmegine degişli talaplary köplençe ýerine ýetirmeýänligi aýdyldy. Türkmen tarapy Belarus Respublikasynyň hökümetiniň Türkmenistanda garlykdaky dagmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň gurulşygynyň wagtynda we üstünlükli tamamlanmagy üçin gaýra goýulmasyz çäre görmeginiň zerurlygyny nyktady. Belgorhimprom kompaniýasy şu ýylyň başynda garlykdaky dagmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň ýer üstü obýektleriniň taýýarlyk derejesini 65% töwereginde görkezipdi. Belarusyň Belgorhimprom kompaniýasynyň Türkmenistanda amala aşyrýan gurulşygyna degişli goşmaçy maglumatlary şeýle-de öz adyna Türkmenistan tarapyndan edilen soňky tankydy çykyşlaryna reaksiýasyny Belgorhimprom kompaniýasynyň özünden häzirlikçe anyklap bolmady. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dolu gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi Daşowuzdan gowşan bir habar bilen dowam etdirýäris. Geçen şenbe güni Daşowuzyň büdjet işgärleriniň şol sanyny mugulumlaryň hem lukmanlaryň enşemesi çyýgly we soğuk howada gijäni çölüň içinde geçirmeli bolurlar. Müňlerçe Daşowuzly Aziýa oýunlaryna gawatlap 500 günlük atly ýörüşe çykan atlylaryň ýurduň Demirgazyk welaýatyna gelmegini dawarly ýagdaýda garşylamak üçin yarım gün öňünden gije saat 10'lar töweregi Gaplangyr gorokxanasynyň goloýundan geçýän Altynasır kölüniň boýuna eltildi. Balkandan gelýän atlylary garşylamak we Aziýa oýunlarynyň alawyny Daşowuzyň atly toparyna gowşurmak dawarasyna taýýarlyk işleriniň 2 hepde töweregi öňden başlananyna garamazdan büdjetdäki işgärler çäreleriň geçmeli günniň gijesi hem ayak üstüne geçirendiklerini gurrun berýärler. Aktepe etrabynyň 4-nji mektebiniň mugullumy Gülruh şeýle gurrun berdi.
Çölläki arasalaýyş we çöp çalymlary aýyrmak işlerini 10 ýaşyn öňünden başladylar. Muňa mekdeplerde, hassahanalarda işleýän tämizçilere, garawullary, bagwanlary we ustalar çekdiler. Bizi şenbe güni giýişlik getirip, uzak giýje çyýgly howada ak öýleri dikdirdiler. Gülruh giýjen geçiren ýerine hiç hil amatlygyň döredilmändigini, bu adamlaryň käbirleriniň agşamy diken ak öýlerini, käbirleriniň hem münüp gelen ulaglaryna geçirendigini sözüne oşdy. Döwlet telewizionyasy taýýarlyk çäreleriniň ertesi, ýagny atlylary garşylamak boýunça ýekşenbe güni geçen çäreden teatrlaşdyrylan sahnalary, milli libaslary giyinen ýaşullardyr ýaş kiçileri, baydaklar galgadyp duran müňlerçe adamyň sujetlerini görkezdi. Emma bu çäre gatnaşan iýleşlerimizden bir näçesi Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp, dawara gatnaşyjylaryň tas ählisiniň diýen ýaly mejburi ýagdaýda gelmeli edilendiklerini gurrun berýär. Her mektepden 4-5 muallim hukmany gatnaşmaly etdiler. Egerde adyny sanawdan aýryp ýerine başga ýerini uratjak bolsaň, mektep direktoryna 50 manat para bermeli. Efirde adynyň tutulmazyny soran daşuwly bilim işgärlerinden biri gurrun berdi. Şu aralykda ýurdun Demirgazyk welaýatynyň Könürgün şäherinden gelip goşan soňky maglumatlary görä, häzir bu şäherde büdjet işgärleriniň we mektep okuwçylarynyň hem gatnaşmagyna atlylary garşylamak boýunça taýýarlyk işler alyp barylýar. Türkmenistanyň her welaýatyna 100 gün dowam edýän atly ýörüş Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziya oýunlarynyň başlanmagyna 500 gün galmagy münasibetli şu ýylyň 5-nji maýyna başlanypdy. Atlylaryň geçen ugur boýunça müňlerçe adamyň gatnaşmagyna şowhun şagalanlar gurulýar. Ýörüş 2017-nji ýylyň 17-nji sentýabryna Aziya oýunlarynyň açyljak gününe tamamlanýar. Bu ýörüş üçin we oňa görülýän taýýarlyklara döwlet büdjetinden goýberilýän mali serişdeler barada maglumat berilmeýär. Gadyrly dinleýijiler, siz atly ýörüşiň Daşow welaýatyna barşy baradaky maglumaty dinlediňiz. Onu size Hudaýberdi hally tanışdyrdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän. Aşgabatyň Otly wagzalynyň käbir bölekleriniň inni ençimaý bäri ýapyklygyna galýanyny sebäpli bu ýere gelýän we gidýän ýolagçylaryň dürli kynçylyklary başdan geçirýändigi habar berilýär. Biz bu barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylowa bilen söhbetdeşip boldyk. Sultan aýda Aşgabatyň esasy Otly wagzalynyň käbir bölekleriniň inni 6 aý golaý wagt bäri ýapyklygyna galýandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Hawa Efraşy Aşgabatyň demir ýol wagdaly inni 6 aýdan bäri taş töwerinde şonuň guruluşy işleriniň anyp barylýandygy sebäpli ýapyk diýenýärlik şonuň ýolagçylar üçin gaty köp kynçylyklar döretdi. Demir ýol wagdalynyň gündogor böleginde şu Gurban Sultan Eze köçetiniň uğrunda aýlawly köpür gurulýar. Şol köprüniň guruluşy aýynda bir ýyldan hem gowrak wagtlar dowam etdi. Esasy şol guruluşy bilen bagly. Soň ýanky ýoluň hem giňeldilmegine getirýär. Şol köprüden gün watarlara gitden demir ýol wagdalynyň öňünden geçen Gurban Sultan Eze köçetini giňeltmek üçin şol guruluşlar anyp barylýar. Ozal şonuň gün watar böleginde de esasy guruluşlar. Indi şu gün watar bölegi bitipdir. Inni edil wagdalynyň öňü bilen hema ýanky wagdardan başlanýan türkmen wasy şaýoly kemine köçedine çelli. Häzir ýapyk bolmagynda galýa. Ondan soň wagdalyň gündogor bölegi edil esasy girelgerden başlap gündogor bölegine ýanky köpre berýänse şol orta ýol ýapyk, şol ýerde ýollar giňeltmek işler alınıp barylýar. Sultan aýdy, wagzalyň belli bir bölekleri ýapyklygyna galýan bolsa, wagzala barmak isleýän ýolagçylar üçin jemgyýetçilik transportlarynyň, taksilaryň gatnawy nähil ýola goýulan? Fäqat demir ýol wagdalynyň öňündäki ýanky rekonstruksiýa işlerini geçirilmegi bilen
Ýolagçylar üçin edilşe demir ýol bagdanyň öňüne hiç transport gelmeýär. Cemiyetçilik transportanyň hususy masalalaram, ýa-ni taksileram şoňa golaýlaşy bilen oklar. Şu ýylat üçin gaty köp kynçylyk döretýär. Ýolagçy otlaryna minjeklerim, ýolagçy otlaryndan düşerlerim agyr ýüklери bilen gaty uzak aralygy piýada geçmeli bolýarlar. Şu piýada geçilen ýerem bir tekir oňorlan ýer däl. Şu hemme ýer gazyk, hemme ýerde iş alınıp barlýar. Şol alınıp barlayan işleriň arasy bilen tehnikalaryň ýa-ni işläp duran işgärleriň aralary bilen her kim yer tapan ýerinden ýörep şu cemiyetçilik transportyna çykmaly bolýarlar. Olam şu ýa demir ýol bagdaly bilen Gurban Sultanyja köçetiniň gabadyndaky ýaşaýsaýlary we şolaryň arka ýüzünde hepsi aralykda ýürüte häzirlikçe wagtlaryny bolsa bilmedim. Bir aýla ýerde ýa-ni Buqrat ýerde zaýlaryň aňyrsynda bir meýdança oňarypdyrlar. Şo ýerek awtobuslar gelýär. Olaram Mahtumguly şaýolundan gelip dar köçelere düşüp kıyırlık bilen şol ýa-ni bellenilen ýere gelýärler. Taksilerim ýa-ni hususy meselelerim şo ýere gelmeli. Şoňa bir görkezme de goýulmandyr nerede. Häzirlikçe wagtlaýynça cemiyetçilik transportynyň saklanýandygy şoňa nälik baryp bolýandygy barada hiçlik bir belgem görkezilmändir. Sultan aýda guruluşyň haçan tamamlanjakdygy we ýoluň haçan dolu açyljakdygy barada maglumat berilýärmi? Ýok Sehra, şeýle maglumat hiç kim eşdenok, şu kötençliginde 6 aý bäri dowam etdi. Türkmenistanda demir ýol transporty welaýatlariň arasyndaky gatnaw ýoly goýan esasy jemgyýetçilik transportydyr. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dolu gizlilikde saklanar. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Garagum çölüniň ortasynda urýan Altynasyr kölüne ýörite resmi sapar geçirildi. Ministrlikleriň parlamentiň Ilymlar Akademiýasynyň agzalary bilen bilelikde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Ýewropa Birleşiginiň Birleşen Milletler guramasynyň käbir edaralarynyň wekilleriniň şeýle-de daşary ýurtly diplomatlaryň gatnaşmagynda Kölüň Akýaýly atly ýeriniň golaýynda geçirilen dabaranyň kölüň guruluşyndaky üstünliklere bagyşlananlygyny milli media habar berdi. 2000-nji ýylda gurulyp başlanan Altynasyr kölüniň birinji tapgary 2009-njy ýylda tamamlandy. Owa hojalygynda ulanylan zey suwlary toplamak üçin niýetlenen bu proýektiň bahasy 4,5 milliard Amerikan dollary möşwerde kesgitlenýär. Türkmenistan döwleti kölüň guruluşyny taýyp bolmadyk ägir doly ekologik proýekt diýip adlandyrýar. Şeýle-de özüniň ekologiýa taýdan işlerine üstünlükli diýip baha berip tebigaty goramak boýunça öz tejribelerine bütün dünýäde uly talabyň bardygyny habar berýär. Şol birakdyň özünde de Altynasyr köli barada ilmi barlyklara degişli gararsız maglumatlar halkara derejesinde şeýle-de dünýä metbuatynda göze ilmeýär. Azatlyk radiosy Garagum çölüniň ortasynda Altynasyr kölüniň şuňky ýagdaýy onuň gurulan bölегiniň 7 ýylyň dowamında tebigaty ýetiren täsirleri bilen gyzyklanyp Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetde şoldy. Altynasyr Türkmen köylüýünip atlandyrylýan köylü döretmek garaşsyzlyk ýyllaryna oýnanyp tapylan zatlar bir eser döwründe umumyň gurrun edilýän proýekt. Sebebi Türkmenistanyň belli bir derejede Orta Aziýanyň köp sarly ekonomik girilen meýdanlar hatardan çykyp urapdy. Olam topraklar yaramazlaşdy, zeyfulary eýýän ýeriň üstüne çykyp urapdy. Men edil ýurt ýaşaýjy sökmünde öňde edil bir buýhançdärde erwet tolgunmalar emele getirýär ol ýurdun ekologiýasyna da, ösümlik dünýäsine de nähili täsir ederkä diýip binjar bolýar. Göl bilen bagly aradalanmalara näme sebäp bolýar? Ýemden ekologiýada bozulmalar bar. Sebebi o suwlar yer astyna ýygnanan ýöne köýsüwlerden kimik taýdan zäherlenen zey suwlary ne Garagumyň içinden Ahal welaýatynyň çekilen kanallaryň ornuny eýýän Garaguma ýat bolan bir topar ösümlikler zatlar peýda bolýardy. Onuň yer asty suwlaryna şolary da eýýän täsirini ýetirdi. Men biologiýa ösümlik dünýäsi bilen gyklanýan anym dostlarymyň gurrun bermegine görä şo ýerlerde goýgoran otlary
Yen hayvanlar ölse onu adamın özünün baktının suğduğu diýerler. Eger de terifine olup hayvanlar şu yerdeki özünlükleri iseler, şu hayvanların etinem adamlar ise onu adam organizminin daha kunnadı. Men arım dostlarım şeyle hovatir gururum berýärler. Aman bradaga Türkmenistanyň resmi maglumatlarynda Altyn Asr Kölüniň gurulan yerinde hayvanlaryň, ösümlikleriň köpelmegi üçin ähli şertleriň döredilenligi aýdylýar. Umuman şol ýerdäki ekologiýany öwrenmek boýunça nähili işler geçirilýär we nähili görnüşde geçirilýär. Olumlarly işleri geçirilýär. Türkmen mektubatynda wagtal makalalar peýda bolýar, telewizniýa arkaly berilýän gepleşikler peýda bolýar. Altyn Asr Türkmen Kölüni balyk köterip başlady. O ýerde Türkmenistanyň balykçylyk hojalyklaryny döretme uly mümkinçilik bar diýip gurrun edýärler. Şeýlere Türkmenistanyň odalan bar. Ýetler ýyllary Fargamış köl döredildi. Biýen Emeli köl, biýen şol zeyhularynyň döredilen köl, şo ýerde de elbetde balyklar köperip ýaşap başlady. Etler döwri Fargamışdan balyk kadaganmy. Sebäbi şu balıklar zäherli balyk kasaplanýardy. Inni häzir Fargamışda balykçylyk hojalyklar kemana gelip onu döwlet tarapyndan plan bolşnama da berilýär. Inni Fargamışdaky tejribe Altyn Asr Türkmen Kölüne de gaýtalanjaga meňzeýär. Türkmen resmiýetleri Altyn Asr Kölüniň umuman dünýä derejesinde ekologiýa degişli pozitiv tejribeleriň biridir aýdylýar. Türkmenistanda her ýyl ençeme ekologiýa boýunça halkara konferensiýalar geçirilýär. Şol sanda Altyn Köli barada da gurrun gidýär. Türkmenistandaky konferensiýalara kimler gatnaşýar we Türkmenistanyň Altyn Kölüne degişli halkara derejede alyp barýan hyzmatdaşlygy nähili? Gatnaşçylar bir ýerde Türkmenistanlylaryň özü ýöne gözçün Türkmenistanyna akreditasiýa edilen käbir halkara uygulamaların wekillerinden şu ýygnançyklara gatnaşma çagyrylýar. Altyn Asr Türkmen Kölü hakynda gurrun edilmeli bolsa şunuň düýbi tutulup uralanyna geçen asyryň aýaklaryna goňşy döwletleriň şuna özleri karşı çykypdylar. Aýtdy Özbekistan we Kazakystan döwleti şeyle desanyň gurulmagynyň tarapdary däldiler. O da sebäp koloniýada Orta Aziýada dowam edip, meselem milyonlar ýylyň dowamyna tebigatyň beregi bolan arar denginiň gurulmagy ekolog betbaçylyk bolup injek bir hakynda hiç kim pikir eden okdular. Altyn Asr Türkmen Kölü näme derejede haklanjak? Ýa-da regionuna ikinci arar kellagır bolup adamlardyň regionyň depesinden injekmi? Ine bu zatlyň bolýan, ilmi haraplamasyny aýdýan adam ýok. Türkmenistanly ýa-da Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizliňlikde saklanjagyna kepil ýetýär. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gunduz şäherine jeňçiler ýene 4 tarapdan hüjum etdi. Gunduz şäheriniň içinde awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda aldym berdimli söwüş barýar. Jeňçileriň halkyň üýlerinde ýerleşendigi aýdylýar. Uruşda asuda ilatada ziyan etipdir. Gunduzda barýan ýagdaý bilen bagly men Şaýmerdan oğlu Murady sizi kabuldan tanıştyrýan. Gunduz şäheriniň köp ýerini jeňçiler basyp aldy. Şäheriň merkezi çatyrgam jeňçileriň ýeçiligine geçdi. Şäheriň ortasynda Taliban ak baydagyny galdyrypdyr. Awganystanyň içeri işler ministrligi Gunduz şäheriniň synandygyny tasdiklady. Şäheri ýygyna gaýdyp almak üçin harby operasiýanyň geçirilýändigini içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiq Siddiqi ma'lum etdi. Gunduz welaýatynyň welaýat keňeşiniň agzasy deputat Seyit Esedulla Sadatyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä döwlet idaralary jeňçileriň kontrolyna geçipdir.
Vilayet Keňeşiniň binasynam jeňçiler iýeläpdir. Milli Howpsuzlyk Gullugynyň idarasyna da jeňçiler hüjum etdi. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk dowam edýär diýip deputat bildirdi. Siyasat emniyetinin üstünde vuruş, Şafi Dehat, Tabaka Şoray Vilayeti, Lebaniyat, Havze Aval, Dusi, Siyasat Şoray Vilayeti, bunlar elden giden. Mundan bir ýyl gurrak öňem jeňçiler Gunduz şäherine basyp alypdy. Şonda halk Gunduz şäherinden gaçyp çykmaga mejbur bolupdy. Deputatyň aýdyşyça tutuş Gunduz vilayeti Talibanyň eline geçer diýen gorky bar. Eger şu gün akşam harby operasiýa geçirilip jeňçiler ýygyna terpikdirilmese onda Gunduz şäheri dollygyny elden gidýär. Gorky bar. Şu gün akşam eger bular özleri barabarlap tanymşyl vilayeti pes eline getirmedik suretinde ýene öten kıyana mükemmel Gunduz elden gidýär. Hemme Gunduz vilayetine baryan yollarım jeňçiler yapıptır. Gunduz Kabul, Gunduz Mazar yolam kesilipdir. Halkyň we döwlet resmiýetleriniň Gunduz şäherinde gabuda galandygyny deputat gurrunberdi. Bugün ten bazarda bir dukanam açyklandy garyndaş. Mükemmel dukanlar bende. Bir haýsy gün ýanyty. Gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Olumrady. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gaderli dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýas. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.